Türkmenabatda Berdimuhamedowyň garşy listowkalar peýda boldy. Häkimetler olary çap eden adamlary gözleýär. Lebabyň administratiw merkezi Türkmenabatda prezident Gurbanguly Berdimuhamedowyň işden çekilmegine çagyrýan listowkalar peýda bolandan soňra türkmen howpsuzlyk güýçleri çap hyzmatlary bilen meşgullanýan telekeçileri we hünärmenleri sorag edýär. Azatlyk radiosynyň yerli habarçysyna görä näwelli adamlar Türkmenabatda gök bazaryň hemde ençeme sewda nokatlarynyň giýrilgelerini prezident Berdimuhamedowyň işden çekilmegine çagyrýan plakatlary we listowkalar asyp çykypdyr. Bu hereket güýçi daralaryny çap hyzmatlary bilen meşgullanýan käbir adamlara garşy göreşiglan etmäge terdi. Geçen any we şenbe günleri Milli Howpsuzlyk Ministrligi we polisiýa surat video çap edýän telekeçileri we hünärmenleri derňedi. Olaryň ellerinden printer enjamlaryny aldylar we enjamlary ekspertiza uğratdylar. Eýelerini giýjesi bilen sorag etdiler diýip ýagdaýdan habarly bir çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Habarçy häkimetler tarapyndan soraga çekilen yerli ýaşaýjylaryň biri bilen gurrundaşlyk geçirmegi başardy. Onuň sözlerine görä bu derňewler şäherde peýda bolan listowkalar bilen ilteşdirilýär. Berdimuhamedowyň işden çekilmegini talap edýän plakatlary we listleri Lebabyňdaky gök bazaryň we ençeme sewda merkezleriniň girilgelerine taşlap çykypdyrlar. Mahkama indi ol kagydlaryň haýsy printerde çap edilenini gözleýär diýip ol aýtdy. Çap hyzmatlary bilen meşgullanýan hünärmeniň sözlerine görä Milli Howpsuzlyk Ministrligi nägililik listowkalarynyň aňyrsynaky adamlar anyklansa, olary desine tutsak etmegi wada berýär. Prezidente garşy asylýan gaýdylýan listowkalar ýurtda ykdysady kynçylyklaryň dowam edýän wagtyna hemde daşary ýurtlarda türkmenistanylaryň arasynda raýat aktivizminiň öňküsünden ýokarlanmagynyň ýygyanyna gawat gelýär. Ýatlyk geçtek geçen maýdan soňra Türkiýede demirgazyk kipirde we Abaşada ýaşaýan käbir türkmenistanlar bir näçe gedek türkmen hökümetine garşy protest aksiýalaryny geçirdiler. Türkmen prezidentine garşy listowkalar soňky ýyllarda ilkinji gedek geçen fevral aýyna Istanbulda türkmen migrantlarynyň arasynda meşhur bolan Aksara etrawyna peýda boldy. 2020-nji ýylyň güýdünde bolsa şeýle listowkalar Moskwanyň dürli künjeklerine peýda boldy. Şu günler Berdimuhamedowy tanqid edýän listowkalaryň ýurt içinde peýda bolup başlandygy barada habarlaryň fonuny türkmen howpsuzlyk güýçleri maglumaty gödäwçiligi güýçlendirýär. Habarçynyň maglumatlaryna görä Türkmenabatda häkimetler käbir daşary ýurt kanallaryny şol sany Euronews, Russia 24, RBK ýaly kanallary, IPTV kanallarynyň sanawyny aýyrdy. Kabel telewizionyasyndan aýrylan kanallaryň arasynda Mir habar kanaly hem bar. Ýöne Russia 24 we Mir ýaly rus kanallary türkmen hökümetini ýa-da Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhamedowy tanqid etmekde tanalmaýar. Azatlyk radiosy türkmen tomoşaçylarynyň Russia 24, Mir we RBK kanallaryndan mahrum edilmeginiň aňyrsynaky mümkin bolan takyk sebäpleri anyklap bilmedi. Bu aralykda Fara etrawyna häkimetler büdjet işgärlerini hemra arkaly berilýän telekanallara tomoşa etmeligi, Sputnik antennalarynyň peýdalanmalygy tapşyrýarlar. Habarçynyň maglumatlaryna görä şeýle talaplaryň aprel aýyndan başlap güýçlendiriljekdigi aýdylýar. Türkmenabatda prezident Berdimuhamedowyň garşy peýda bolan listowkalar barada Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň hemde içeri işler ministrliginiň şäher bölümleri media ferişdeleri üçin kommentariýa bermeýärler.